Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Eziz adamlar, hanymlar, jenaplar. Gruziýany polny görkezip otyryn. Normal. Gruziýa gelibem gadymy binany görmän gitmeliler. Näçe müň turist gelip dur. Ýöne menem işlem diýdim. Tbilisi aýlanaýyn diýdim. Ony turistler bilen Kako kursdaşym hemmämiz ine konkretnydy Gruziýada taryhy ýerlere aýlanyp otyrys, taryhy. Ärtogrulyň ejeň Gylyjyny kesip aýlan ýerleri. Hemme zat normal. Göreýde. O de.